Türkmenistan'da erkeklerin ve ayarların arasında cinsi dengsizligin yokluğu hem de zenarların kemsidilmeyenliği barada dabaralı hasabatın Birleşen Milletler Guramasının novatdaki yığınışığına uğradılmağının öňe syrasy bu mesele boyunça Türkmenistan'da hiçbir deňligin yokluğunu yalana ýugurulan hasabatlaryň bolsa halkara jemgyýetçiligini ağlamak üçin düzülýänligini Türkmen häkimetleriniň özleri subut edip berdiler. Akuşer ginekolog ayal kesellerini operasiyalar arkaly bejerýän Lukman Täzegül Recepowany oşadyrnak için gara doğanlı belgisi bilen 4-nji maýda işinden boşatdylar. Bu Lukman Zenanyň ähli günäsi öz boýdaşy Yulia Serebrenlige telefonuna görleşen mahaly Türkmenistan'a bolup geçýän wakalar barada hakykati çekinmän aýdylygyndan ibaret. Я Режепова Täzegül из Туркменистана, оперирующий врач-акушер-гинеколог, 21 лет стажем. Работала в Ахалском вилаяте Акбуктай-Трап больнице, в роддоме. 5 мая меня вызвал министр и поставил перед выбором либо уволиться по собственному желанию, либо по статье лишь потому, что я говорила правду о Туркменистане и общалась с своей подругой Юлией Серебренник. Я написала 5 мая заявление, но меня уволили задним числом 4, так как главврач захотела выслужиться. Я, никому не говоря, в ближайшее время уехала в Турцию, но по истечении 3-5 дней меня стали разыскивать и предлагали вернуться, но я понимала, что за этим, если я вернусь назад в Туркменистан, последуют следующие шаги. На меня сфабрикуют дело и обязательно посадят в тюрьму. Я боялась за своего ребенка, я в одночасье осталась без работы, без родных, без дома, на улице, одна с ребенком. Поэтому я уехала со страны. Täzegül Recepowany gaýtadan wezipesine dikeldilmezlik şerti bilen işden kowan Türkmenistanyň Saglygy saklaýyş ministri Nurmuhammed Hakabaýewicz Amannepesowyň hut özüniň Yulia Serebrennigiň uly aýal dogany Yelena Serebrennigiň kursdaşydygy barada näme üçindir hiç bir ýerde agdalmaýar. Yulia Serebrennigiň beýleki kursdaş joralary da soraga çekilipdirler. Türme basylmagyndan heder edýän Täzegül gyssygly ýagdaýda Türkmenistany terk etmäge mejbur boldy. Täzegül Recepowanyň Türkiýe çykanlygyny bilen Türkmen häkimetleri onu ýygyna gaýtaryp getirmek üçin dürlü hilegärliklere başvurdular. 10 gün bundan awal ilkinji finansyk şowsuz oturandan soňra Milli Howpsuzlyk ministrine kaýynç eglan edildi. Soňra Täzegül Recepowanyň ýurda dolanmajagyna ymykly göz ýetirenlerine diktator Berdimuhammedow ministri wezipesinden boşatdy. Häzirki wagtda Täzegül Recepowa howpsuzlykda halkara hukuk goraýjy guramalaryň penasyna ýaşaýar. Ey ilahi emine adan yolu atlanalım atlanalım. Hadan yolu adan yolu atlanalım.